Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 15-nji iýuly hepdäniň anyny güne. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Fransanyň Nice şäherinde bir sürücü ýük ulogyny adamlaryň üstüne sürende adından 84 adam öldü we başga 10 yaralandy. Thomson jowzasynda Aşgabatyň häkimetleri parahat 1 we 2 etrapçylarynaky köp gatly jaýlardan kondisionerleri aýryp başladylar. Häzir bolsa ýaşaýjylar kondisionerleri etrapçylaryň içindäki uly ýol tarapdan asla görünmeýän tamlardan hem söküp aýyrmaga mejbur edilýär. Hadar ýaka ýurtlarynyň daşary işleri ministrleri Hadar deňdiniň kanuny statusyny maslahat etmek üçin ýeni Astanada duşdylar. Ma'lum bolýar Ortiýat, Kazakystan, Azerbaýjan, Türkmenistan we Eýranyny 20 ýyl bäri Hadar deňdiniň statusy baradaky alalaşyga gol çekmegiň üstünde işleýär. Yarım saatlyk habarlar günnelik gepleşigimiziň dowamyna şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synanşar. Gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Fransanyň häkimetleri Nice şäherinde adamlar Bastille günni belleýän mahaly ýük ulogyny adamlaryň üstüne sürüp, olary odaçan we adından 84 adamy öldürip başga 10 yaralan sürüjiniň asly Tunisli 31 ýaşynaky Fransuz raýatydygyny aýdýarlar. Polisiýa ýük ulog sürüjisiniň atylyp öldürilendigini habar berdi, emma dokumentleri ýük ulogyna tapylan hüjümçiniň adyny henide çenli köpçülüge ma'lum etmedi. Şol bir wagtda Nice Matin adly yerli gazetde hüjümçiniň adynyň Mohammed Lahway Bohleldi ma'lum edilýär. Şeýle-de onuň Nice'iň ýaşaýjysydy we mundan odul polisiýa bilen çaknyşyklarynyň bolanlygy, emma aň togurluklar tarapyndan tanylmaýandygy habar berilýär. Fransanyň derňewçileri soňky 18 aýyň dowamında Fransuz territoriýasyna bolan 3-nji ýowuz hüjümüň sebäplerini anyklamak üçin ýygjam işleýärler. Fransa ýurtda 3 günlük ýas elan etdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Fransanyň Nice şäherinde bolan hüjümi ýowuz gyrgynçylyk diýip ýazardy we häzirki wagtda Siriýanyň dünýäde terroristleriň ojagydygyny aýtdy. Kerry bu barada 15-nji iýulda Ortiýatly kärdeşi Sergey Lavrov bilen gepleşiklere başlamadan ozal çykyş etdi. Şeýle-de Kerry mundan bir gün ozal Rus prezidenti Vladimir Putin bilen geçiren gepleşikleriniň öndümli bolandygyny nygtady. Putiniň medeniýet wekili Dmitri Peskov hem 15-nji iýulda Moskwada çykyş edip Putin bilen Kerry'nin Siriýada gönden-göne harby hyzmatdaşlyk ähtimallygy barada gepleşikleri geçirmändigini aýtdy. Olar hyzmatdaşlygyň dörli uğurlar boýunça maslahat etdiler diýip Peskov belledi. Lavrov Kerry Putin duşugynyň şowly bolandygyny aýdyp, dün başlanan gepleşikleri dowam etdirmegiň möhümdigini nygtady. Çekiýa Respublikasynda ahal-teke atlarynyň halkara çempionaty geçirilýär. Corona Bohemia Cup ady bilen ilkinji ýerde geçirilen bu çempionaty Çekiýanyň Olarança sewitinde 15-nji iýulda başlandy. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň berýän maglumatyna görä bu çempionaty Türkmenistanyň wekilleri hem atnaşýar. Anyny güni türkmen wekilleri bu çempionatyň guramaçylaryny Azatlyk radiosynyň habarçysyna şikaýet eden soň Corona Bohemia Cupy gurnaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyndan Davaranyň 2-nji gününe gatnaşmadylygy soradylar. 2 gün dowam etjek bu çempionaty dünýäniň dürli künjegininden çapyk suwarlar we ahal-teke aty bilen gyzyklanýan atşynatlar gatnaşýar. Iran hökümeti Ünsü İslam Döwleti adly terroristik topara garşy göreşmäge gönükdirmek üçin protestleri besetmäge çağrış edýän mahaly bir näçe müň adam Bagdadyň merkezinde demonstrasiýalaryny dowam etdirýär. Ruhani Mokdata al-Sadryň aglawasy şaýlardan ibaret taraptarlary 15-nji iýulda demonstrasiýa geçirip hökümeti reformalary çaltyşdyrmaga we korrupsiýaga garşy göreş tagallalaryny güýçlendirmäge çağırdylar. Olar premier ministr Haydar al-Abadiň mundan bir näçe ay öňberen wadasyna tapylman ýurdun ministrler kabinetinde üýtgetmeleri amala aşyryp bilmäni üçin gahar gadap bildirdiler. 3-nji iýulda 292 adamynyň ölümine sebäp bolan güýçli bomba hüjümünden bäri Bagdatda dartgynlyklar dowam edýär.
İrlandiýadan başlap Indoneziýa çenli aralykdaky ýurtlaryň liderleri Mongoliýanyň paýtagty Ulan-Batorda geçirilen sammitde gatnaşýarlar. Bu sammitde Fransanyň Nice şäherine amal aşyrylan we 80-den gowrak adamynyň ölümine sebäp bolan hüjüm kölegi sarly. Her 2 ýylda bir gedek geçirilen Aziýa-Ýewropa toporunyň sammitde 15-nji iýulda liderleriň Fransa hüjümünde pida bolanlaryň hormatyna 1 minutluk dymyşlyk yglan etmegi bilen başlandy. Şu 20-nji ýyl dönümini belleýän sammitin esasy gün tertibini terrorizme garşy görüşmek tagallalary düzýär. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatdyň käbir möhüm habarlary bilen tanış bolňyz. Olar taýýarlap dikkatyňyzy ýetiren men Sehra. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Fransanyň Nice şäherinde bir sürüji ýüklegiňi adamlaryň üstüne sürene azyndan 84 adam ölli we başga onlarçasy yaralandy. Bu barada taýýarlan giňişräk maglumatymyzy dikkatiňize hödürleýäs. Fransanyň häkimetleri Nice şäherinde adamlar Bastille gününi belleýän mahaly ýüklegiňi adamlaryň üstüne sürüp, olara odaçan we azyndan 84 adam öldürüp başga onlarçasyny yaralan sürüjiniň asly Tunisli 31 ýaşyndaky Fransuz raýatydygyny aýdýarlar. Polisiýa ýükleg sürüjüsiniň atylyp öldürilendigini habar berdi, emma dokumentleri ýükleginde tapylan hüjümçiniň adyny henide çenli köpçülige ma'lum etmedi. Şol bir wagtda Nice Muhtan adly yerli gazetde hüjümçiniň adynyň Mohamed Lahouay Bouhlieldigi ma'lum edilýär. Şeýle-de onuň Nice'iň ýaşaýjysydygy we mundan odol polisiýa bilen çaknyşyklarynyň bolandygy, emma aňty ulluklar tarapyndan tanalmaýandygy habar berilýär. Fransanyň derňewçileri soňky 18 aýyň dowamında Fransuz territoriýasynda bolan 3-nji ýowut hüjüminiň sebäplerini anyklamak üçin ýygjam işleýärler. Lukmanlar sürücü öz ýüklegiňi deňdiň kenaryndaky Fairweg dawarasyndan gaýdyp gelýän tomoşaçylaryň köpçüliginiň üstüne süren mahaly başga ýüzlerçe adamyň yaralanandygyny ma'lum etdiler. Fransa ýurtda 3 günlük ýas yglan etdi. 15-nji iýulda telewiziýada eden çykyşynda Fransuz prezidenti François Hollande wakany terroristik hüjüm diýip häsiýetlendirdi. Şeýle-de Fransa ýurda uruw bermek isleýän fanatiklere garşy hemişe güýçli bolar diýip wada berdi. Hiç ýurda bizi terrorizme garşy görüşmek islegimizden däňdirip bilmedi diýip Fransuz prezidenti belledi. J'ai décidé que l'état d'urgence qui devait prendre fin le 26 juillet. Biz Irakdaky we Siriýadaky hereketlerimizi hassa güýçlendireriz. Biz öz toprağymyzda bize hüjüm edýänlere garşy zarbalarymyzy dowam etdireriz diýip Holland Islam Döwleti atly söwüşçi topara kakdyryp aýdan maglumatynda belledi. Ol 15-nji ýylda ýurdun howpsuzlyk kabinetiniň maslahatyny geçirdi. Holland Paris hüjümlerinden soň güýje girdilen ýurt boýunça adatdan daşary ýagdaýyň möhletini ýene 3 aý çenli uzaltdy. Nice'däki hüjümde ölenleriň arasynda daşary ýurtlylaryň şol sanda adyndan 2 Amerikanyň, 2 Ermeniniň, 1 Orsiýetliniň we 1 Ukrainalynyň bardygy habar berilýär. Fransanyň içeri işler ministrliginiň medpuat wekili Pierre Henry Brandet gyrgynçylykda ýüzlerçe adamyň yaralanandygyny aýdyp, olaryň 18 sanasynyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygyny belledi. Şeýle-de ol keselhana yerleşdirilenleriň adyndan 50 sanasynyň çaýdygyny ýytady. Nice'iň häkimi Christian Estrosi ýüklegiňiň içinden el granatlarynyň we ýaraglaryň tapylandygyny hem ma'lum etdi. Estrosi Twitter sosial ulamyndaky sahypasynda bu biziň şäherimiziň taryhyndaky iň ýowuz tragediýa, 70-den gowrak adam öldü diýip ýazdy. Fransuz parlamentiniň yerli agdasy Eric Ciotti France Info neşrine beren maglumatynda ýüklegi polisiýa tarapyndan saklanylmazdan öň hüjümçi ýüzlerçe adamy oğdaşdy diýdi. Bu wakadan bir näçe saat soň üssü ak kepeň bilen örtülen adamlaryň jesetlerini görmek bolýady. Hüjümüň jogapkärçiligini häzirlikçe hiç bir topary öz üstüne almady. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Barack Obama bu hüjümi ýazyryp çykyş etdi. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Thomson jowzasyny Aşgabatyň häkimetleri Parahat 1 we 2 trapçalaryndaky köp gatly jaýlardan kondisionerleri aýryp başladylar. Häzirki wagt aýrylýan kondisionerleriň jaýlary mermere çalym serişde bilen örtmek çäresi bilen baglydygy aýdylýar. Bu barada kärdeşim Merdan Saryfoň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň.
Aşgabatyň Olimpiya şäherjiginiň gabat garşysyndaky Parahat 1 we Parahat 2 mikrorayonlaryndaky 4-5 gatly jaýlaryň ýüzünden split konditsionerleri aýrylyp başlandy. Ýatladyp geçsek, Olimpiya şäherjigi bilen Parahat etrapçasyny bölüp geçýän Sapar Murat Türkmenbaşy saýolulyna çykýan jaýlaryň ýüzündäki konditsionerler mundan 2 ýyl töweregi odal aýrylyp dinilipdi. Häzir bolsa ýasaýjylar konditsionerleri etrapçylaryň içindäki, ýagny protokol köçä düýbünden ýanaşmaýan, uly ýol tarapdan asla görünmeýän tamlardan hem söküp aýyrmaga mejbur edilýär. Şu hepdäniň başynda yerli öý hojalyk upravleniýasynyň we etrap häkimliginiň işgärleri gürrüňe gidýän mikrorayonyň ýasaýjylaryna tamlarynyň dasy mermere çalym edýän ak renkli alfagon materialy bilen örtüljekdigini, şol sebäple-de diwarlaryň daş ýüzündäki konditsionerleriň sökülüp aýryljakdygyny duýdurdylar. Duýduruş uzağa çekmän durmuşa geçirilip başlandy. Eýýän bir näçe günden bäri Parahat bir etrapçasynyň 60, 62, 65-nji jaýlarynyň Parahat 2-1 etrapçasynyň 7, 7A, 17, 18, 19-njy jaýlarynyň Parahat 2-2 etrapçasynyň 25, 27, 29-njy jaýlarynyň öňlerinde hökümet adamlarynyň ýa-da il içinde aýdylýaly ýasyl belgili ulugly adamlaryň bu ýerdäki ýasaýjylaryň konditsionerlerini söküp aýryp durandyklaryny görse bolýar. Tomsun edil ürküjünde howanyň temperaturasynyň 40 gradusdan hem aşan bu günlerinde konditsionerleriň aýrylmagy bilen ýaşaýjylar split ulgamlaryny tekniki howpsuzlyk kadrlaryna da garamazdan jaýlaryň gireleriniň içinde goýmakdan başga alaçlarynyň ýokdugyny aýdarlar. Başga näme deli? Ýöne dünýäniň pulunu çykaryp konditsionerler podýezdiň içine goýduraýmasak, podýezdiň içiniň tamdyra uruljakdygyny öz gözümizde hem ýetmändirenok. Emma olary aýyrmagy bilýän hökümet öwrüne hiç sat ködürlemeýär. Öz başyň özüň çaramaly bolýarsyň. Ýagdaýy ýoklarda näme? 50-60 ýyl odal bolşýaly ventilator geçmeli bolarda. Diýip Parahat 2 etrapçasynyň ýaşaýjysy İlmämet närazylygyny bildirýär. Emma İlmämediň we beýlekleriň nägililigine gezek gelende yerli jogapkär resmiler mundan bir näçe ýyl ozal protokol köçesiniň garşysyndaky jaýlaryň ýaşaýjylaryna jogap berisleri ýaly. Diňe ýokurdan buyruk bar diýip oňa ýarlar. Konditsionerleri ozal aýrylan jaýlaryň daşyny alfagon bilen örtmek işleri tas 2 ýyl çemesi wagt dowam edip, ol şu ýylyň may aýlarynda tamamlanypdy. Emma yerli häkimetler ne soňky 2 ýylyň dowamynda, ne de häzirki wagtda, ýagny ýylatyň Tomsun ustysyndan ejir çekýän döwründe adamlary ıssydan goraýan konditsionerleriň deregine başga bir lalaşykly çözgüt hödürläp bildiler. Yeri gelende bellesek tamlaryň daşky diwarlaryna berkidilen konditsionerleri aýyrmak işleri diňe bir Olimpiya şäherjiginiň töweregindäki jaýlary bilen çäklenmeýär. Paýtagtyň uly ýollarynyň orundaky ýasaý saýlaryň diwarlaryndaky split ulgamlar hem mejbur sökülüp aýrylýar. 2015-nji ýylda häkimetleriň Parahat 7 mikrorayonundaky jaýlaryň ýüzünden konditsionerleri aýyrmak finansygy yerli ilatda açyk protest reaksiýasyny döredipdi. Sol wagt yerli häkimetler sökülüp aýrylan konditsionerleriň soňra döwletiň hasabyna bir setir edip ýangadandan goýuljakdygyny wada berip ilaty köşeşdiripdiler. Emma Türkmen hökümetiniň beren bu sözü häzirki güne çelini hem durmuşa geçenok. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munuň üçin şu nomerleri ulanyň: goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer.
Hadar ýaka ýurtlarynyň daşary işler ministrleri Hadar deňdiniň kanuny statusyny maslahat etmek üçin ýene Astanada duşdylar. Bu meseleniň çözgüdi Aşgabatyň türkmen gadyny Orsiýete garaşsyz Ýewropa aşyrmak zerurlugy nukdaý nazardan möhüm hasaplanýar. Bu barada kardeşim Ýowşan Anorwanyň berjek jikmejik maglumatlaryny dinläliň. Hadar ýaka döwletleriniň daşary işler ministrleri 14-nji ýylda Astanada duşup, Kaspiynyň durumyny keskitlemek barada konwensiýanyň proýekti barada maslahat etdiler. Ma'lum bolýar, Orsiýet, Kazakystan, Azerbaýjan, Türkmenistan we Eýranyny 20 ýyl bäri Hadar deňdiniň statusy barada alaşyga gol çekmegiň üstünni işleýär we bu meseleniň çözgüdi Aşgabatyň türkmen gadyny Orsiýete garaşsyz Ýewropa aşyrmak zerurlugy nukdaý nazardan möhüm. Ýewropa birleşigi Orsiýetden energiýa garaşsyzlygyny berkitmek üçin türkmen gadyny gyzyklanma bildirýär. Şol wagtda Türkmenistan Hadaryň üstünden öz turwasyny geçirmek hukugynyň bardygyny aýdyp aýak depýär. Emma Moskwa muňa deňdiň umumy ekologiýasyna ziýan etmek ähtimallygy baradaky duýduruşlar bilen garşykýar. Şol wagtda Kazakystan, Orsiýet ýaly ýurtlar öz turwa çekmek işlerini Aşgabatdan soramaýarlar. Häzirki wagtda Hadaryň statusy barada konwensiýanyň düzgünleriniň 90% golaýynyň alalaşylanyny gaýdylýar. Gelinen alalaşyga görä taraplaryň hersine Kaspiynyň territorial suwlaryndan 15 mil berilýär. Mundan başga olar ýene 10 mil uzaklykda deňdiň biýoteri işlerini aglamagy hukuk alýar. Astanada konsultasiýalaryň dowamynda konwensiýanyň alalaşylmaýan jedelli düzgünlerine üns berilipdir. Daşary işler ministri Sergey Lavrov kardeşleri bilen duşdukdan soň taraplaryň bir topar uğur boýunça öňe süýşenligini aýtdy diýip Orsiýetde çykýan Krasnaya Zvezda gaziýet habar berýär. Lavrowyň sözlerine görä bu ýerde çözülmedik bir näçe mesele galdy we prezidentler tarapyndan alalaşylan meseleler boýunça diňe dogry resmileşdirmäniň tapylmagy gerek. Şeýle-de Rus ministri bu konwensiýa 2017-nji ýylda hatda onuň birinji ýarymyna gol çekilmeginiň dogry mümkinligini aýdypdyr. Häzir Hadar ýaka bäşliginiň arasynda adatdan naşar ýagdaýlar duýdurmak we aradan aýyrmak boýunça alalaşyk bar diýip habarlarda aýdylýar. Astanada geçirilen duşlukda taraplaryň ählisi has iri sektor alalaşyklaryny, hususan söwda ykdysady we transport pudaw boýunça alalaşyklar işläp düzmek zerurlugy barada bir pikire gelipdir. Bu alalaşyk Kaspy deňdinäki harby gemileriň gatnaşmagyny bolup biljek hadiselerin öňüne almak üçin gerek diýip Orsiýetiň baş diplomaty aýdypdyr. Bu alalaşygyň gazanylmagy Azerbaýjan, Kazakystan we Türkmenistan ýaly täze garaşsyz döwletleriň daşary ýurt hünärmenlerini hem çekmek bilen öz harby deňiz güýçlerini döretmekleri nukdaý nazaryndan hem möhüm. Kazakystanyň daşary işler ministri Erlan Idrisow hem Astanada geçirilen maslahata gowy baha beripdir. Onuň sözlerine görä Kaspiynyň durumy barada konwensiýa geljek ýyl Astanada döwlet baş tutanlarynyň gatnaşmagyna geçiriljek sammitde gol çekiljegine umumy meýil hem öýdary düşünüşmek hem bar. Ýatlasak, Hadar ýaka döwletleriniň 20 ýyl golay wagtlar Kaspy deňdiniň düýbündäki çäkler boýunça alalaşyga gelip bilmeýärler. Şeýle-de olaryň arasynda deňiz ýalpaklarynyň iri ýerasty baýlyklaryň ýerleşýän territoriýalar barada oňuşmazlyklar bar. Hasaplamalara görä, Hadar deňdiniň territoriýasyny 10 milliarddan 40 milliard barrel çenli newit, 5,5 trillion kubmetrden gowrak möçberde hem gaz bar. Azerbaýjan, Kazakystan we Türkmenistan Kaspy deňdinäki çäkler ortalyk liniýadan çekmek teklip edýärler. Eýran bolsa Kaspyda 20%den deň 5 san sektor döretmegi talep edýär. Hadaryň täze statusyny keskitlemek meselesi esser darganyndan soň döredi. Kaspy deňdi şondan öň hakykatda eseriň içki köýeli bolup, Eýrana onuň diňe 13,8% degişledi. Kardeşim Ýowşan Anorwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň döwlet telewiziýasynda türkmen daýhanlarynyň döwlete däne tawşyrmak boýunça plan borçnamalaryny ýerine ýetirendigi habar berilip, şu güne çenli döwlet harmanyna 1,16 million tonna buğdaýyň tawşyrylandygy aýdyldy. Emma käbir daýhanlar buğdaý ekişligi üçin döwlet tarapyndan berilýän dänäniň hiliniň petseginden şikayet edip, şu sebäpli gözüňde tutulan hasylyny hem alyp bilmeýändigini aýdýarlar. Bu barada Lewap vilayatynyň Serdarabad etrafyndan kärinneçi Gowher Türkmenistandan habarçymyz Sultan Açylwa gurrun berdi. Kärinde ýerinde paxta bilen buğdaýy çalşyryp ekýändiňiz barada gurrun berdiňiz. Indi şu buğdaý barada biraz gurrun edeliň. Indi şu buğdaý ekende, indi şu tohumlaryň hiline hilek tohum ekýän. Buğdaýda hapa tohum berýärler.
İkisi şu hapa buğday ekliye, o son hapa hazırlam hapa bolýar. Şonu ikisi arasy buğday ekseler boljak ha. Şu tohumluğa alýarlar ha. Yani biçende şonda arasy buğday tohumluğa alaýmala. Olar görmän alýan bilmeň hapa buğday tohum bolýar soň hazırlaýarlanda buğday hapa bolýar soň. Onu iskitkä adam köp gaýtarýar. Ana şolan biziň girde çalmamıza ziyan diye de tahod adaliyasta. Tonna adaliya tahod ama düşüyor son. Buğdayımız köp kaytar ya. Onu san yo sentinen bir koyuyorlar da. Hiç yok şu buğdayın hükümet töleyen pulunun kımmatla daymala unumuz am kımmat. Tahod buğday tahod az. Özüňiz bilen bagly şeýle ýagdaýyň ýüze çykan halaty boldymy? Özüm daha men 1 hektarymdan 38 sentnerden 465 kilo hapalyga diýip gaýtaran eken. Men häkim ýanyna ýürüýte bardym. Şunya meni 465 kilo gaýtarypdyr. Paşdy 500 kilo 16 buğday, 16 hapa ýokdur şu diýsem, maňa diýdi, "Satan unen gelseň bolmaýar men ýanyma" diýdi. "Indi näme geçirildi" diýdi de. "Fotka geçirildi" diýdi de. Men aýtdym, men 500 kilo 16 hapalyga ýokdy meniň buğdaýymda. Indi men bergidar boldum. 500 kilo adam esli pul bolýar diýip häkimiň ýanyna özüm ýürüýte baryp jograndym. Şöýde men tahod adaldym. Buğdaýyň döwlet tarapyndan tatyn alyş narhy ilaty kanagatlandyrýarmy, daýgalar kanagatlanýarlarmy berilýän hak bilen? Ýok. Ardan alýar, gatardan alýar. Tahod az ýetdi. Ene şoňla gyzyklanyňyz okmadyňyz kärendeçi hökümde şo näme üçin tatyn alyş narhy galdyrylan okşunan ilata girdiňi gelen ok diýip şibaradyr, aradaşkaýat edilen ok. Vilayet häkimine barýas, aýtýas ýöne bilmeň çörilýän zada ýok. Buğday potorodumuz var, paklat potorodumuz var ýöne. Tahod az ýetdi, buğdaýdan da az ýetdi diýip aýtýas söýleýine. Howa diýen olýarlar boldy. Mune görýärsiňiz buğday tahodumuzdan ham tahod ýeten ok diýip aýtýas. Ardan näme diýdi? Tesmi çykarmaýarlar howa diýerlerden. Gymmatladyna diýen oklar. O wagtda ilatyň iýen ununyň hili nähili? Hili gowy. Unumuz magadinlarda ýeterlik bar. Oňat ýöne gymmatda azaçyk. Narxy gymmat 230 000. Öňki ýa 20 manat bolsa gowy boljakdy. Aýdy 2 un ýe söýleýine. Aýymyza gürrüňsiz 500 manat gerek. Esatam hojulukda ýağ bilen un. Ýağymyza ýeterli böle. Ýöne unumuz gymmatda 100 manat indi 2 kesesinden hem köp 230 manat boldy da. Horluk çeken hojuluklar gatykän, köp çağarlar var, jogranýarlar. Aýdy 3 halta gitdi. Hiç ýok unumuz bir arzan olaýmala. Buğdaýymyz mundak tahod az, gymmatlanok, ýöne unumuz gymmatlady. Şunu bir arzan olaýmala diýip jogranýan hojuluk gatykän. Uny ýazbam berilmeýär. Beýle produktlara kommersiýalardan ýazdyryp alýas. Sağ bolsun kommersiýa işletýän odaşlarymyz ýöne şu un, ýağ esasy hökümet magazynynda durýar da. Habarçymyz Sultan Açylwanyň lewaply kärenneçi denan bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Geçen hepdanyň ahirinde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Lewap welaýatynyň çäğine gurulan bir karar zaman owasy uly dawara bilen açyldy. Emma häzirki wagt ýurtdan gelip boşan maglumatlarda bu owanyň guruluşy işleriniň entek dolu tamamlanmandygy aýdylýar. Bu ýerde ýaşaýjylaryň hem gödeýilmeýändigi, günortan ara bolsa asla hiç ili ýaşaýyş alamatlarynyň görünmeýändigi habar berilýär. Bu barada kärdeşim Merdan Saryfowyň taýýarlan maglumatyny dikkatiňizde hödürleýär. Geçen hepdanyň ahyrynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Lewap welaýatynyň Garabeköwül etrawynyň çäginde gurulan bir karar zaman atly owasy uly dawara sowhun sagalan bilen açyldy. Türkmen mediasynda prezidenti garşylayan adamlardan düzülen diýeri geçelgeleri, bu owanyň ýaşaýjylary diýilip tanadylan ýaşulularyň çağı çuwgularyň gatnaşmagynda gurnulan toý dawarasyny sinasa bolýardy.
Prezident näz nagmatlara baý diýilip häsiýetlendirilen bu owanyň tekçelerinde dürlü-dümen haritler satywy çykarylan täze bazaryna baryp bu ýeriniň önümleri bilen tanışdy. Berdi Muhammedow owadaky inçeme jaýda baryp bu ýere täze göçüp gelendigi aýdylýan adamlar bilen gurrundeş boldy. Türkmen mediasynda adat boluşy ýaly ýaşy uludy, ýaşy kiçide bu owanyň gurlandygy üçin prezident nowat sag bolsun aýdyp oňa tükeniksiz alkyş okadylar. Sizin eniňiz atsaňyz sag bolsun aýtjak. Emma bu wakadan 3 gün geçen soň indi bu owanyň ilaty da bazarda göçüp gidene meňzeýär. Bir karar zamanı owasynyň guruluş işleri de asla tamamlanmadyk ýaly bolup görünýär. Owanyň köçelerinde ýene-de agyr guruluş tehnika höküm sürýär diýse bolar. Owanyň içinde güňortanlar asla hiç kili ýaşaýyş alamatlary görünmeýär. Häzirki wagtda Lewap vilayatynyň häkimi tarapyndan bu owa geçip gelmäge ruhsat berilen bolsa-da, bu owanyň guruluş işleri entek dolu tamamlanmandyr. Owanyň köçelerinde eýýäm göçüp gelen ýa täze göçüp gelýän adamlar ýa-da täze ýurda göçüşlük bilen bagly nähildir bir gyzgylan göze ilmeýär. Galabertede bu owanyň daş töweregi açyklyk bolan soň, akyp ýatyn ürgün çägi sebäpli sähel şemal tursa, tozanyň derdinden ýaňa bir karar zamanyň özü gözden gaýyp bolup, onuň diňe çalasy dugry galýar. Owanyň içinde sasna agasçyklary ekilse-de, gyradan sowurulýan tozany ýylyň badyny saklajak, obany çölüň süýşän çägisinden gorajak ýürite agaç nahallary ekilmändir. Owanyň daşynda bolmaly goruk zoglugy gözüňde tutulmandyr. Owa göçüp geljek adamlar üçin niýetlenen ýaşaýyş sahalaryň aglabatynyň içi entek dolu oňorulyp hem guturulmandyr. Häzirki wagtda olaryň içinde inçeme guruluş bilen bagly inçe boýok işlerini geçirmeli ýerleri hem az däl. Sol ýerlerde işläp ýören guruluş ustalarynyň aýtmaklaryna görä, owa entek öz ýaşaýjylaryny kabul etmäge taýýar däl. Jaýlary suw we agyz turwalary geçirilen hem bolsa, bu turwalar düp suw geçiriji turwalary çatylmandyr. Bir karar zamanı owasynda saglyk öýi 280 orunluk çağlar wagy, 600 orunluk mektep, 200 orunluk medeniýet öýi bar. Bu jaýlaryň häzirki wagtda bahasynyň näçe boljakdygy barada anyk maglumatlar ýok. Emma aýdylmagyna görä, bu jaýlaryň bahasy jaý otoglaryna görä üýtgeýär. Häzirki wagtda bu ýerdäki 4-5 otogly jaýlaryň biri 220 000 manady, ýagny 63 000 töweregi dollary barabardygy aýdylyp, bu jaýlar ilaty 30 ýyllyk kredit möhlet bilen satylýar. Kärdeşim Merdany dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada ýa-da beýleki meseleler boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň metbuat e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimizde haturadyň ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS uradyň. Şeýle-de biziň maglumatlarymyzy, video materiallarymyzy biziň Facebook, Kontakty we Twitter sosial ulamlaryna sahypalarymyzda hem ýerlap bilersiňiz. Facebook, Twitter we Kontakty sosial ulamlarynda bizi gözle bölümne Adatlyk radiosu ýa-da Adat habar ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar güneligi gepleşigimizi hem geçirip oturýas. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.